Täze Camry 2026 Pekin halkara avtosalonunda görkezildi. Ýörite Hytaý bazar üçin taýýarlanan Camry 2026 modelini tanıştyrdy. Daşky görnüşi boýunça avtomobil özüne mahsus bolan stili saklap galdy. Ýöni tor görnüşli radiator gözeneği, gara spoiler we 18 düýümlik twirt disklary bilen has dinamik keşfe eýe boldy. Täze Camry'niň salony sanly enjam paneli, howanyň intellektual aromatizasiýa ulgamy, emel an kömekçilerini gollayan multimedia ulgamy we 64 öwüşgünli atmosfera ışığı bilen düýpli özgördüli. Premium üçinçilikde panorama görnüşi we sanly açar. Şeýle-de avtodurolga ýerleşmekde kömekçi ulgam aýratyn tapawutlanýar. Täze önümiň Hytaýda ýakyn wagtda satywga çykarylmagyna garaşylýar. Pekinnaky halkara awtolog serisi 3-nji maýa çenli dowam eder. Täzelikleriň ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agza bolun. Habarlar, täsinlikler, wideolar hemmesi bir ýerde. Türkmen portaly biziň bilen galyň.